Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Ana şu Epstein fail Lilian Wade'nin içinden çıkyp otyr şodatlar. Bular çagan diňe bir doğran oklar eken, bular çagalar öldürüp içini ýan ekenler diýlen häzir failler çykýar-da. Şok bolup otyrlar, şunmy karaý diýip. Maňa ýadylar käbir türkmenler. Şunmy karaý diýip, a men ýa gepleşikden daýdyp gelýärdim diýen. Ay bir de degişýän öýdär. Degişen mok. Trump'ın öýde şoň içinde. Trump näme üçin bu Siyonistlaryň oýunjugyny öwürli birdenike. Ýadyňyza düşýärmi gelende näil söz berdi. Men gelen wadyma 2 güniň içinde diýä. Putin bilen Zelenskiýni ýaraşdyran Orsiýet bilen Ukraina arasynda uruşy besetdiren söz berip ýadyňyza düşýärmi? Bu 2 güniň içinde men besetdirýän idi. A gelen wären 1,5 milyon. Hani dudur bilýärmi? Dudur bilýärmi? Ine şunu dudur. Dudur olsam gelen ok şonu. Dudur olsa gelen ok. Üstüne täze uruşlar ýola goýup otýar ana geçen ýyl Eýranyň üstüne bombalatdy. Şo paragatçylykdy ýadatmy? Näme diýen bolýardy? Biz diýen uruş üçin gerekmejek uruş üçin näçe milliard dollarlar harçlap otýar, näçe trillion dollarlar harçlap otýar. Men şoň öňüne alaryň idi. Men öňüne alaryň birinjiden odalyky başlanan uruşlary ýatyrar. Daşary ýurtdaky goşunlarymyzy da ýygyna getirer. Näme üçin biz gerekmejek çykda jedip bir güden goşun taklap otýardy. Diýdimi? Diýdi. Gaýdyp hiç açan täze uruşlar ýogalap döremedi ýaly dernidi. Diýdimi? Diýdi. Han şo sözünde durýarmy? Durýan näler? Ýekece bir zady dogry edýän, käbirine daýdyrsyň, hani näme Trump'yň tarapyny tutýan ýalyn diýip. Trump birinji möhletde prezident bolanyna bir gowy iş etjekdigini görkezdi. Ýagny Amerika bilen gün ortadaky terhetleri berkitmek üçin diýwar urup başlady. Şonam demokratlar gurdurmady. Näme üçin gurjak boldy? Şol açyk terhetlerin üstü bilen çağa feudallar edilip otýar. Neçe geçirilýär? Adam feudal edilýär. Edilmeýän zat ýok. Birgiden nelegal migrantlar gelip jenaýetlaryny edip ber Amerikanyň içinde. Trump şoňa aljak almak üçin hereket edip başlady birinji möhletinde. Men şonu görüp ine şol adama dedim, ine men telpek goýan edim. Şol edýän iş üçin. Halk üçin, Amerikan halky üçin bir zatlar etmäge başlady. Ýöne ýol bermediler. Geçenki möhletinde ýol bermediler. Sebäbi Kongresde demokratlaryň sany köplük bolan soň, oň hiç bir kanunçylyk proýektlerini geçirtmediler, ýa kurdy. Serhedinen berkittirmediler. Hatta şol guruluşy üçin sarp eden, göý beren pulundan soň ýatyrdylar. Näme üçin etdiler demokratlar şonu? Şagyjylaryň bäkwidi üçin. Şu neçe feudalaryň bäkwidi üçin şol herketleri açyk goýmaklygy şolar ýene de gazandylar. Indem geňören bolýar, şagy ýitirim bolýar. Ine şu wagt ýakyn Kongresde gurrun edilýär. Hatta dokumental film deredildi. Biden'in döwründe 4 ýylyň dowamyna daşary ýurtdan getirilip, daşary ýurtdan nelegal ýagdaýda getirilip, ýurduň içine goýup berilip, ýok edilen çağalaryň sany bilýärmi? 415 000 sany çağa ýok edilipdir. 4 ýylyň dowamyna. Her ýylda ortaça 100 000den hem gowrak çağan ýok edilmek bolýar. Nirip gitirmeliler. Nirip gitirmeliler, boyun alıp otyrlar o. Biden'in diye 4 ýyllyk prezidentliginiň döwründe Amerikan öz içindäki çağalan gurrun edilen o. Bu nörte herketin üstü bilen ýurduň içine getirilen, ödem hasaba alınan olar. Geçende hasaba alınýar. Ýani eneti atasy ýok. Hamala nämemişin ugurluga, gyýyzlyga berilmek üçin getirilenmişin. Ana enetinden atasyndan hem dil hatdamışyn. Ýani bir falşywy formalny kagazlary var, şo görünüp dursaň var, ýasama kagazlygam görünüp durýar. Şo filmi döreden jurnalistler aýdýar, dokumental film bar. Şunu näde bedilýänligi hakynda. Görüp durlar diýär, şo serhet gullukçylaram, ofisierlerim baram görüp dur, ýöne olaň üstünden ýokardan görkezme bar. Şuň öňüne päselçik öwretmeli däl. Ýöne bir delil üçin ellerine kagaz bar, bolly geçirýärler. Soň şolardan sor ýok, kime berilipdir? Haýsy adam şagaly ugulluga gyýyldyk alypdyr. Şol görkezlen adresde şol adam barmy? Görkezlen nomerde şol adamlar jogap berýärmi? Ýok, ýygy sor ýok. Gitti o çağalar. 415 000 töwerege çağa şeýdip ýitirmediler. Daşary ýurtdan getirilip. Nerden çykýandyr diýen şolar?
Ana şol Epstein'in failliği diýen haramzadalar we adam ýejiler, çağa doğruryjylar. Öňü bilen şolaň eline bar ýa bolar. Indi özüňiz gödeňine getirin bu gerimini gödeňine getirin bu möçhörni, bu ýitirilýän çağalan, bu iýilýän çağalan, etden geçirilen çağalan. Intagam Epstein'in fail diýilýän zatda hemmedat berilen ok, näme üçin berilen ok? Üstüni garalap berýändirler. Gadyklanyp gören bolsaňyz, şo 3,5 million töwereg häzir dokument häzir internetde ýerleşdirildi diýilýär. Ýarty diýilýär. Yani şolaňam ýarty töwereg diýilýär. Ýene ýarty indi çykarylmaly diýilýär. Näme üçin urtut temmetini çykarmadylar? Sebäbi şo taýda görkezilmeli zatlaryň üstüni garalap oturan ýürüçi gidin bir topar bar şoň üstünde işler. Trump'a degişli häzir 30 miňden gowrak şo taýda näme bar? Hak bar. 30 miňden gowrak ýerde Trump'yň ady geçýär. Trump'yň ady geçýär, emma eden işlerine Trump'a degişli faktlar bar. Şoňa gedek gelende bu bergiden tekstleň üstü garalanýar. Şeýdik goýulan, garalanyp goýulan. Ana hem şunu garalaýarlar. Tebe faktlar gizleýärler. Aşon garalaman berseler näme bilen üstüçiler öýdýäňiz gaty erbet aýrygan ştatlar bar o taýda adamlar. Gaty erbet aýrygan ştatlar bar. Indi özüňiz gödeňine getirin. Trump'am şoň içinde bolsa, goşa çağı ýemendir, ýöne çağalar doğrulandyk hakynda şo taýda faktlaryň bardygyny öňe sürüp otyrlar. Şo diýe garalanan ýerlerini açdynlar diýe. Trump'ın gaýraty bar bolsa açdyrsyn diýe şo garalanan ýerleri. Şoňa degişli faýldan içinden tekstlerden Trump'ın sırtı açylýar. Bu ýerden jenaýatçylyklarda eliniň bardygy görünýär. Indi özüňiz gödeňine getirin. Şol Epstein diýilen haramzada Massada degişli ýany Izraýlyň gizlin gullugynyň elindäki şolaň elindäki oýunjak, şolaň hyzmatyny ýerine ýetirip beren bir haram diýilip hadaplanýar da, şeý diýip hadaplamak üçin bir giden esaslar bar. Men tek o barada aýratyn gepleşik ederim da. Indi özüňiz gödeňine getirin. Şu haramzada şolar ýaly başga da bir giden adamlar bar, anda pikir etmäň Epstein diňe bir adamdyr diýip, diňe şolar ýaly iş bilen meşgullanan adam diňe şodur diýip. Ýok. Olar ýaly maglumat toplayan ýörüýte agentliň fan tajagy ýok. Indi özüňiz gödeňine getirin, her bir tiýatratça, her bir biznesmene telekeçe, ýani täsirli, ýani gaty tüçjar baýlara garşy şular ýaly bir giden kompromatlar bar. Fan tajak kompromatlar bar. Oňam iň soňunda jylawy, iň soňunda ýüplerini ýerik bar ýa. Daşarky döwlete bar ýa. O sarawyň elinde däl. Amerikan öz içinde galan oken. Daşına gidýär. O siýan işleň eline gidýär. Aýdýana siýan işleň elinde emme bilen jylawlar şolaň eline diýip. Nädip dolandyrýar olar? Şeýdip dolandyrýar, kompromatlaryny ýygnap indi näme diýär? İstenen adama hatta yerli merler bar, ýöne bir vilayet häkimler diýilen ýaly, ýa bir ýöne bir deputat diýilen şolara çenni hemme şolaň jylawy şolaň eline bolsa. Olara garşy mümkin ýaly şeýle bir günälerken, şeýle bir zatlar edilýär, ýapyp berdiň aňyrsyn. Pikir etme adamlar, sizin ol demokrat tarap ýören adamlaryň ansaply nemedir öýdi. Bilen etmeýän zat ýok. Her ýylla 415 miň çaga ýitirmedilýän wada şolaň elinden geçýär. Şolaň içinde şo da dahylly adam, dahylly däl adam tapmak gaty kyn. Dahylly däl adamlary tapmak gaty kyn tiýatryçylygyň içinde. Ya tüçjar baýlaň içinde. Hemme şu bokuň içinde. Indi özüňiz gödeňine getirin. Şo jylawlary çekip özleriniň diýen netdirip oturan haramzadalar nähildatlar etdirip bilýändir öýdäňiz. Sudiýalar, prokurorlar, fülçüler, adwokatlar bary şolaryň içinde.